Beh, bugün hay näme video koysam kam, haýsaýdym reaksiýa bersem kam. Bolly. Häzirki hit bolup beran, trendde geçip beran aýdym Guwanç Malçyň aýdymy. Gitti. Salam emmäňize. Häzir goýjak reaksiýam. Most bu köpüňiz halamarsyňyz, köpüňiz halarsyňyz. Nu menem özüm reaksiýa beresim geldi. Şol aýdymy TikTokda gördüm. Bir hili ilham gelip özüm reaksiýa beresim geldi. Ana onda dinläp görýäs. Guwanç Malçyň aýdymy. Başlaýas. Guwanç Malçy. Anakam başladı hocam. Bular men mara Halit Nerma. Geçen hana haykam başladı oyunu diýär. Очень прикольно. Taro. Yürüdü on nakam. Men partiler ortaçı TikTok'ta koyun benimle avşı bir var. TikTok tokoy diýär gözüňi. TikTok tokoy. Interesting. Sokulmayanı da naykamı da gel duranı takşı. Dede dinler millet TV maslahat kullanılmaz. Yaşayacak. TV maslahat pullanylmaz. Hiç köşk sözler. Tanrı kardeşim yaşarken yürekten gülme. Orada geldi yelin çermeden bilerek umidi elin vermeden. Guwanç Malçy mallara mardan arda sıra bir boyun yermeden. Guwanç Malçy men bilmedim diyme. Aydın dinler bilmedim diyme. Talanı madem men tertiyle. Aydın hidi deliler tire. Aydın dalma trend bolady. Tire aydın hidi deliler tire. Tire aydın hidi deliler tire. Bunu kelle ismekten Erman Nalanda. Bravo. Ağam. Aydymyňa söz ýok. Kliwňa da söz ýok. Tügeleme kliwam gowy. Geçi açyky da kalyp bir interesting klip, interesting sözler. Dogry. Erkimiň öz aýtjysady ba, özüň fokusy ba. Nu men öz pikirim ağam. Karoçum Guwanç Malçy kategorima döwelin. Men öz pikirim bol. Dogry klip gowy işläpsiň, azap edipsiň, dogry. Söz ýok. Nu edil sözler käbir ýerlerini ütgetmeli. Bu men pikirim. Öz reaksiýam ýagny. Ýene-de edil muňa değişil dälle welin men bu most dogry prikol hökümde ýazylan aýdym. Men muňa erbet tarapdanam kommentariýa berjekler. O tarapdanam kommentariýa berilmeýän sebäbi mysal üçin gadyna şulaydym. Her türlü adamlar var, men pikirimçe her türlü adam var, her türlü psikologik adamlar var, psikologiyasy dogry kabul edilýän adam var, näme dogry kabul edilýän adam var. Men pikirim, ulalaşýaňyzmy? Mysal üçin, näme dogry kabul etdi şulaydym, edil şoňa men vermeli, trend bolly, wse hemme ýaşasýan aýdymçylar. Edil şulay aýdym çykara, edil şoňa men der, Guwanç Malçy diýär, ýene näme? Ýene bir çykar. Murat Goýunçy diýer. O arada haratat 2018-2019 öwründe aýdymlar trendde gezip berdi, hit bolup berdi. Şonda hemme haratat stil, hemmesi arabek stillen aýtdy, bilýäňizmi? Edil şolar ýalyk 2024-üm edil şolar ýalyk gitse näýli görersiňiz? Gözüňize getirim. Goýunçy, Sagyrçy, Malçy, şeýt gidip berse. Sunuwat nira bar ýaro? Biraz pikirlen çıkarmaly çıkarjaklardyň. Men öz reaksiýamda bul men most men bilen häzir ulalaşmarsyňyz, dogry häzir men gödek gurlaýandyr most bit. Ýöne bul men pikirim. Garaçym bolly wse men bolly söz tapamak bolaýdym. Ağam udaç işleňde üstünlük ýene-de Guwanç Malçy diýip çykar. Daşa dowam et, izin çykar oňa ağam. Bir minutlyk az bolupdy. Paka ýöredim.